Assalamu alaykum hormatly video görüjüler. Jaly sesimin agdalary. Şeýle bir söz bilen bugünkü gepleşigimize başlaýas. Şahir aýdypdyr, dünýede bir zadyň anygyna ýetdim. Ol anyk zat asla takmaýyn näl, zehinliň elinden zehinin almak, zehin size zehin goýmak mümkin näliýe. Ol elbetde gaty 4 setirden ibarat bolsa da üýtgeşik setirler. Bolmanam zehirli bolmasaň zehin uýup bolanok, zehinli bolsaňam zehinni alyp bolanok. Ine biz şu sözler aýtmak bilen kim maraşýar gepleşigimiziň buň sanyna kim madur etýäňiz? Siz az howlukman, men häzir aýtjak. Biziň iň gysyk aýdymçymyz Batyr Muhammedow. Biz internetiň üstü bilen Batyr Muhammedowlara mehmançylyga barjaklygymyz barada aýdypdyk. Batyr Muhammedow elbetde ýanky gysyrak häsiýetleriniň baglygy üçin öýüne dälle bizi Mar şäherimizde ýerleşýän Lälezar bazaryň garşysynaky usta sazana dukanyna çagyrdy. Biz şonda da dukany diýip duramyk, geldik, gaýda gowzatlar gördük. Gowy saz urallarymyz bilen, aparatlarymyz bilen bilelikde Batyr Muhammedow bilen kim maraşýa gepleşigimizi ýazmagy makul bildik. Ilki bilen men Batyr Muhammedow barada size gysgaça gurrun bereyim. Batyr Muhammedow 1984-nji ýylda Mar welaýatynyň Murgat etrafynda doguldy. 96-97-nji ýyllarda Mar şäherindäki Töre Nobatywyň ýürütüleşdirilen sazçylyk mektep internatynyň dutar çalyp aýtmak uğruna okudy. 2007-nji ýylda Türkmenistanyň prezidentiniň aglan eden Türkmeniň altyn asyry bäýatleşiginiň çäklerine geçirilýän ýanglan diýarymyň ýeňjisi boldy. Şeýle de Batyr Muhammedow 2017-nji ýylda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutuny tamamlady. Üstünlükleri beslep. Innem häzir ýörüte hormatly video görüjüler, sevgili video görüjüler, Jaly sesimiň agdalary Batyr Muhammedowy video operatorymyz ekrana getirýär. Batyr Muhammedow, sizi hoş gördük. Meşhur aýdymçymyz. Jaly sesimiň agdalarynda. Sağ olun. İlki bilen Gamarjan saňa, babamar 5-nji diýip tanýarlar meni Gamar diýip. Gamarjan, ilki bilen saňa köp sag bolsun aýtjan. Kovalap tutup men getirdim. Sonra wagtapdyk geldik. Soň galberse näme Jaly sesim kanalyň adasy Batyr dostum köp sag bolsun aýtjan. Şu wagt tapyp ýerete men arada gepleşik taýýarlaryp maslahat etdik. Köp sag bolsun Aliýa Batyrjan sana. Ýene-de şunky sanynyň himayetkäri ussat sadan dukanyna da köp sag bolsun aýdýan. Köp sag bol. Batyr Muhammedow. Derä telefonu ýapyşýar, şu gepleşeýärler telefonu ýapyşmasaň bolýardyr. Ýa-mar şol ýalaýdymçymyz da şoň bilen ýazgy etmek kynmyşdy bize. Dogrusyny aýtsak, hormatly video görüjüler, siz bize kommentariýa boýunça ýazdyňyz. Sebäbi biz gitarasyny otdyp, ýörüte gitarada bir näçe aýdymçylar internetde goýanmyzda Batyr Muhammedowyň ogadan aýdymlaryny goýduk. Şondan näram kän wagt geçdi ol Batyr Muhammedow Jaly sesimde goýulmady. Şoň sebäbini soraýaňyz bolyn. Sebäbi Batyr Muhammedow ilki özüniň ýollaşçylyk edýän Şirwan Perde estrada aýdym saz topary bilen ilki bilen täze ýetip gelýär. Täze ýyl bayramçylygy münasibetli düşürilýän filmde boldular topary bilen. Şoň üçin biz bu aýdymlaryny goýup bilmedik de şoň zordan tutdyk. Oňa ýumurlamasana dinle, maňa jaň etmediňler, näçe nemeňe boldy. Ýazgylaryňdan bolýaryň jaň etmediňler. Odatdyr öň bolanda dol. Jaň etseňem men bar ýany. Oň ýalan sözlemede. Ha, mende günah ýok diýjek bolýamda. Yo, men çağırsaňyz gelýän ýyjak. Ha, doğru. Ýöne çağırmadyň. Näçe nirde ýadyňyz, bilen haçan ýadyňyz. Ýani ýok çağırmaň odatlar hiç. Ha. Ýydan alyp gideli bärdi gerek. Ýydan dogam. Bolýar. Ýydan aýdylar. Ikimiz uçup durmal kamera onda diýer. Bolýar. Batyr Muhammedow aýrmar sonra inşallah hemme zat bolşýal goýarys. Batyr Muhammedow ilki bilen siz barada, sizde mehman boljagyňyz barada bizi ýörüte aýtdyk. Şoň ýene telefona gurulýar. Men garaşyp durmalar Jaly sesimiň agdalary şunu ýalaýdym bilen gepleşik ýazmakka terwet kyn. Ýöne siz hem sagyrly bolun gepleşdim goýdy. Toýda gazaly ýandyrlar başga hiç adamda. Ýa-da bir gysy bardyr, şoň sonra ýandyr biri. Hawa şeýda men gidiyorum. Men barıp bilen bu şeýda. Böyle.
Oğlum indi sonra biz ya öçürsen bolanok mu? Bezuk oluyor, öçürsen bolanok. Öçürsen bolanok göre bezuk da bolmalı. Bol ya yaklaşımı devam ediyor. Kes bir sıra almasak bären ayırmasak bolanok. Onu özümüz bileriz. Batır Muhammedov. İlki bilen sana berilecek sorumu, näçe sana Batır Çapay diýil ya? Men seni hormatlap Batır Muhammedov diýip gepleşýär turnuly. Öňümden çykan adam Batır Çapay. Kommentariyada da Batır Çapay diýip ýazylýar. Bolýa. Bu soru gysgaça jogap berjek bolýan olin. Şu gaýtamyz ok bolýa. Batır Çapay diýilýäniň sebäbi Murgawy Trawynyň men ýaşaýan köçämiň şu wagt ady Maltymyl köçeti ýöne köne ady Çapaýew köçeti. Şoň üçin şo köçede ýaşaýanym üçin Çapaydaky Batır, Çapaydan Batır şeýdem Çapay Batır diýip atdylar. İlonglasa atyň soýdy ýa. Şoň üçin hem ilonglady, il goýdy. Şoň üçin şu adam Batır Çapay diýseler Gatymyň ok. begen ýa. Ha, bolýa begen ýa. Köçäň hormatlaýanda gadyň Ben adam. ovadaştam, men köçedeştim. Umuman bizim ovamyň adyna Çapay diýerler. Şoň üçin Çapaylar üçin näşe gepleşýär diýip bolýarmy? Yo, dur. Diňe çapaylarda bärde ýürüýte bize soraglary bererler. Gazagystanyna, Türkiýede okuyan taliplerimiz Maykopda, Eýrany, Türkmenleriň bir näçe soraglary başlaň üçin olara degişilmek barlar. Gelin ikinji soraga geçelim. Näme üçin ogurluk aýdym aýtýaňyz? Şuna cevap vermek bolanok. Men şuna kän bagşylamy cevap berdi-de şuna ýa. Ähli diktorlaram şu bagşylar pes etmek üçin şuňa sora berýär. Ha, sizem özüňizi ýumorlaýaňyz. Bolýa. Men bu soraga özümçe cevap berjek. Ýöne şu cevap diňe men pikirim. Şu diňe men pikirim. Beýleki bagşa degişilläl pikir. Hiç kime de degişilläl. İsteseňiz radyleşmän bilersiňiz. Bu dogry ýa ýalňyş däl. Bu diňe men pikirim. Oğurlamanam aýdýas. Ine men afterski sağdam söýdem ödüm aýdymlanmam häzirsi sanap beriljek bir näçe aýdymlan bar. Kän, juda kän. Oğurlanmadyk aýdymlarym ýöne näme üçin oğurlap aýdylýar. Ine meselen men kompozitor bolan bolsam da, ine men bir saat döretsem, şonu meselen bir aýdymça aýtdyrsam da, şol aýdymça türk aýdymça bolsun, türkmen aýdymça bolsun, ine men saat döretdim diýjek. Men kompozitor bolsam. Mesal üçin gammaram aýdymça bolar. Gammarny şol aýdym aýtjak, bilam alsa ine belli bagyşy meselen. Aýtdy şol aýdymy. Ondan dinläp bir türk aýdymça aýtsa, ýene bir arab aýdymça aýtsa, ýene bir hindi aýdymça aýtsa, mene begençe. Bir belli bir saat, belli bir hen dürlü dillerde aýdylmagy mene şo saady döreden kompozitor beğendirmelim kadiýär. Sebäbi birinçiden şunu aýtmakka men bir zat aýtmalim da oğurlaýaňyz sözi juda ýalňyş hem gödök söz. Oğurlamdy, göçürýär. Mana ýadır orça aýtsam, "Почему вы копируете" diýär orçlar. "Воруете" diýär. Oğurluk bolanno kimdir birini aýtman, bildirmän gidliň almak bolýar. Biz onu gidliň edemiz. Biz internetde goýýar. Dinläp bilýär. Olaram goýdy. Şon döreden şol saady şol eseri döreden şahyram, kompozitoram şonu dinläp bilýär. Biz onu gidlämiz. Gidleseň ana ol oğurluk bolýar. Oğurlamdy, göçürýär. Dogry. Göçürýär. Ödümde geçirýär ýöne şol kompozitor Batır özüň aklap bildingmi şu an? Yo, aklamak. Men diňe men oğurlamam. Ha. Ýöne şol oğurlamak diýende. Göçüremek. Ýene men öldürge geçirdim. Şol saady ýaňam aýtdym, men düşündirip bilim pikirimi. Şo saady döreden adam, şoň eýesi nägelelik bildirmeli, bildirecek bolsa, ol dinleýiçiler bildirmeliler. Dinleýiçilere hiç kim zorlap dinleden o. İsteseňiz dinläp bilýäňiz, istemeseňiz şol aýdyma buna mysal üçin plan aýdymçy türkden ýa bir arapdan göçürip dirläýdi-de ýapyp goýber. Hiç kim zorlap. Dinlemedi. Şo ýurdun kyn dinläýär. Oňa hiç zorluk ýok. Ýöne Paka dinlenýän wagty, paka biziň ýurdumyzda, öz toýlamyzda, bayramlarymyzda, baramyzda plan aýdym aýdyp beräýdi diýen adam şol bilýär, şol aslynda nirden alnandan bilýärdi, emma şol aýdym aýdyp beräýdiýärmi diýmek, şoňa şol gowurýan aýdymyny öz diline, türkmen diline dinlemek diýmek ýakymly. Oňa hiç kim zorluk eden o. Oň özi ýakymly, özüne dinläýär, şoň üçin malýa, şoň üçin göçürmek diýilen zat şoň üçin galan okup kadýar meňe pikirimçe. Eger hiç kim dinlemeýän bolsa göçürýän aýdymny, onu bir wagt galardy bu zatlar.
Böyle batırın durun bir burcama ta köprak özüňiz akladınız. Ziyan yok ýöne batırın bir dadyny gollayan aýdym düşnüklüdür ähli milleti, aýdym düşnüklüdür ähli dilli de ol haýsy dilin aýdym bolsa da ýürege ýakyn bolsa. Bular perewodçyk biz diýjek bolýar-da, ýa-ki perewod etýär türkmen diline geçirip bolýar, gollaýar. Ogurluk däl eken perewodçy eken bular. Batır Muhammedow ikinji soraga geçeýin men. Näme üçin eýän eşiklerinde şekilli aýdymlarda da filmlerde gatwyr üns berýär. Şu geýnüw meselesinden ähilek şon seni aýratýyn. Ama da jogap bereyim. Giyinmek meselesinde men pikirimçe giyinmek diýilen giyinmekde men pikirimçe 3 tane düzgün bolmaly. Eşik ýyrtyk bolmaly, eşik kirli bolmaly, hapa bolmaly. Eşik ütüksiz bolmaly. Men diňe şoň bolýar etdi. Galan adam ödüme udobna diýilýär orça. Ödüme takmış giyen. İsteseňiz. Ýene bir zat aýdyp geçetim belýär. Juda hukman aýdyp geçmeler men internet sahypalarymda hatta telefon SMS-de kän bir toýlarda bayramlarda kän berilýär sonra näme üçin islerin ok, näme üçin plan hilgeylen ok, näme üçin plan ýalgeylen ok diýenler amma şoň çenem nestora jogap beretim belýär. Ýanky bira üstüne guluk etýän. Ýanky üstüne guluk etýän. Ütüklü bolmaly, hapa bolmaly, hava düşündüm. Biram ýyrtyk bolmaly. Ýene bir zat meni Türkmenistana galy bersede goňşy döwletlerden ýanky tana geçen ýurtlaryň içine Özbegistan amma ýene de ýurtlar kän Hudaýa şükür dinlenip meni tanadan aýdym eşikdäl. Klibamda aýdym tanatdy. Olam hemmem bilşimde ýaly ýaşy drama aýdymy 2007-nji ýylda şowluk bilen ýazyga geçirildi hem dinleyijilerimiz şonu dinlänne ine häzir görüp bilersiňiz da häzir montajda goýun şunu. Şo ýaşyk dramasynyň bir parçasy Edil sanymynyň şu taýyny bir parçasy gyýyskazyk şu ýaşyk dramasynyň şol görülen klip ise şekiller ýetemeli o şekillerinde onu bir bayramçykda aýtdym. Bir Näçinji ýyllarda aýtdym? 2007-nji ýylda aýtdym. Ana şonu aýtdym. Ana şondak eşin görüň men şu adam ondan gatary ýetmişdi. Yo men şu adam utanmak şöleşe geýim. Ne köp kişi aýtdy, ay näme üçin şonu diýip kulağımda aýtdyňlar, am ya ne dostum ya inim. Ya näme üçin bir goýja geýnene bolsam goý boljak eken. Ýok. Ne hilene bolsam şolaýdym şon ýar bolardy. Men pikirimçe, ol diňe men pikirim. Ana men birinji tanadan aýdym. Ondan soňky has dinleyijilerimize ýakyn bolup dinlenen aýdymlaryň birem Gülnar Ataýew bilen bilelikde ýerine etiren Nedir Yusufowyň aýdymy bolmaly. Opera diýip aýdym. Ana onu da toýdan düşürdik. Onam halk tarapyndan boldy. Onu da kasırmalak kılam dälmeli ýa-ki bir atly bir alan geçýär. Däl emma şonu dinleýärler. Eşik rol oynana. Bul eşik diýen okda Batır Muhammedow formatda dinleyijiler eşik bilen işim ýok. Ýene sunuwatyň aktyorskiň bolmaly, bir obrazyň bolmaly. Aýdym. Şurýan aýdymlaň. Aýdym çiň aýdymyň dinledim. Bolýar. Hormatly wideýa görüjler. Batır Muhammedowyň egin eşik giymek meselesindäki pikirini dinledik we hemmemiz tamaşa etdik. Ýene bir soraw, ýöne bize sorawlar kän, hemmäň adam ýazdyňyz. Turkiýe döwletine okap beren taliplerimiz bar, ýokary bilim alýarlar, sag bolun. Gazagystany, Özbegistany, Maykopdy, Eýrany, Owan İslam Respublikasyny türkmen ogonmaz ýatyr. Şunu ýalar hemmesiniň sorawlaryny goşugrak bir meňdeş sorawlary üýşürgrak berýän ýene bir soraw. Näme üçin Batır Muhammedow? Näme üçin ýokary derejeli kaçystyny klipler düşüraňok diýä. Ýanky eşinde de aýtdyň, gaňalyň oýun tejen aýdymda da aýtdyň kaçystyny däle pesiýäler. Gowny ýetenok menen gat görmesen, şu meňle de uşak bolup dursun. Ýakymlyrak soralar ýokmy? Ýakymlyragam badyr. Bolýar, muňa da jogap berin. Kaçystyny diýilen söz ine siziň dilinizde, şu wagtky ýaşyň dilinde kaçystyny söze jogap beresim bilen. Ýani eşik barada jogap berşim bilen şu soraw jogap berşim meňdeş sebäbi meni ýene bir ýerde aýtdan Mehriban dinleyijilerim meni dinlemeýän, men gowurmaýanlara da değişleşi dedim. Hiç kime doğruluk ýok, hiç kime doğruluk dinlenmek ýöne men tanalmama, men belli bolmama sebäp bolan aýdymdan hiç dem ýa-ki siziň diliň aýdyşyny kaçdyny däl. Bilmedim näme üçin men şonu
kaçtın etmeli hata edem o. Durna elbette. Tebebi bir döwürde ene adyny atlandyrıp oturmaýyn bolan ýanky siziň diliňizde içinde kaçtyny klip düşürýän klip makerimiz bar. Onuň adyny aýdyp oturmaýyn. Şoň ýylyna 2 ýyllap düşdüm men. Bir klip üçin. 2 ýyllap ýylyna düşdüm, ýalbardym, kaçtyny klip etip beräý. Olam etip bermedi. Söz berdi ýöne, berýän ine men sana gatgo klip. Olam etip bermedi ýöne. Şonun men şol ulunudym sawursun aýdasmele. Ýa şonun ýene men bir sapa galdymda. Ýa men dostum bir aýtdy sen diýdi 2 ýyllap şoň ýylyna düşýän çaň diýdi. Şu 2 ýylyň dogamyna diýdi. Kaçtyny däl kliplerden näçe tantyn düşürip bilerdiň diýdi. Emma olum biri ýankyň ýaşlyk dramasy ýa opera ýaly ýa bir küý täpsini şolar ýalyrak klipler bolup halkymyň gollan olsa sen hasam dinleýiçilerinden has köp sawursun alardyň. Çem bir kaçtyny klip etjek bolup men ýydyma düşüp bermedi. Ol diýmedi ony, başga bir dost. Ha, başga bir dost. Sen şol olaryň ýydyna düşüp berdin, aşa näler ýalbaryp berdin şol etip beren ok sana. Ine bu nerçek erteretçeklen 2 ýyl gatken da 2 ýyllap sen şoňa ýalbaryp. Luçe sen nedi? Biz kaçtyny klipden 10 ýyl düşüp. Ha. Öňkün ýaşap ýolundan göre berdiler. Şoň üçin men pikirimçe bu diňe men pikirim radileşmany bilersiňiz. Meni Batyr Muhammed edip tanalan ene men podpiskamdaky ähli dinleýijiler ýene bir ekse sawursun aýtýan. Men dinleýän mehribanlar hemmäňe de doňçuklam dostlam hemmäňe sawursun aýtýan. Men dinleýän mehribanlar siziň hijiňizde men kaçtyny klip bilen ýabyr üýtüş eskilen tanalmadym. Şu sadalygyň men kirimçe xridar bolmalym kady. Ente sadalykdan ziyan çeken ýok diýjek bolýar. Adam öz bolşuna bolsa bu kady. Köp sağ ol. Batyr Muhammed, köp sağ ol. Ben sen bilen alalaşýan ýene bir soraw bilen häzir aýdyma geçýäs. Mümkin bolsa şu telefonumy beläge diýär ýöne gepleşýärmiz. Ýok, maňa da sorawlar bar. Ha, onda da sorawlar. Ýöne bize ýazmaly diýip aýdypdyk bolýar diýen ýok. Nähil nahar gowurýan? Çaltaýdylýan soraw, ýanky hal ýarym sagada çekberler jogaby. Pomidordan edilen hemme dady gowurýan. Gowursunlar, salon etdiler. Soğuk edip bersinler. Soğuk tapar. Pomidor. Onda da özüň pomidor ýaly gyzylady hele keni bolýar. Kim başyny halaýam? Kim başyny halaýam? Bu soraw açyk türkeşmel bolýar. Plan başyny halaýam. Aýdym bolýar. Aýdym şo bolýar. Onu haýtaýdym bolýar. Aýdym çyp, buraýdym gowy ýerine ýetirdi. Şon diňläp bilýän. Ağlabam bilýän, begenmem bilýän. Edil belli bir yerini saylan. Belli bir. Kim başylara gatnaşýan? Derhal jogap bermedi. Kim başylar bilen gatnaşan ok diýsen çalt dolarym kadiýen. Tebe gatnaşmaýan aşym ýok, Hudaýa şükür. Hemmesi bilen gatnaşýan. Haýsynyň adyny aýtsaň hawa diýiljek. Hemmesiniň telefon nomeryny maçanlaşýar, ýazýar. Ýöne başagaýlyk bilen edil barşyp gelişilýänler at içinde. Sağlaňyz kim düzüp berýär? Sağlamy Ahad Sadyk fiýadýa. Ataşmaý bilen kän işleşdim Aşgabatda göçüp gitmänkä. Indi Aşgabatda göçüp gitdim bir ýyl aradaşlykdanmy, näme ýetişemdik ýöne ataşan kän proýektlerin üstünde matlaşýar. Diňe telefona gawatlaşýar ýöne. Kän ataşmaý bilen işleşdim. Şu wagt edil Didar dostumuz bilen işler kän diskatýa işlendimleri. Şonuň ýöne. Ahad Sadyk tanýan o saat kompozitör. Ýene de bir daşar ýurt bagşylardan halaýan haýsy. Ony daşar ýurtly taliplenme diýär. Daşar ýurtly bagşylardan ýanky. Hiç kimi aýra goýup, hiç kimi beýle goýmak. Sebäbi belli bir bagşyň gowurtun şoň hem aýdymy gowurlýandyr, on ýaly menne aýbylaýdymy. Belli aýdymy gowurýan. Aýdym gowursa dinleýän bäh kim aýtdy gady uýdana ilk aýdyma baha berýän gowurýany soňundan kim aýtdy kamyn niýe plan aýt. Ha bu aýdyp durady. Batyr Muhammedow. Sözlerini kim diýär aýdymlan? Sözlerini öňüne özüm dip. Ýene köp aýdymlam belli bolan aýdymlam muňa hemmesini ýaly özmedim. Ýöne şahirlerine işleşen. Serdar Orat bilen işleşen. Murad Ömrüň sözlerini aýtýan. Kitaplardan aýtýan. Garşyňda oturany daýdym okmy? Duran sen kim şahirler näme diýdin täden berýän? Aýdymlan sözleri kimler diýär? Kim ýaly? Sen aýdym sözüni ýadam ok. Gowurýan şahir diýen olsaň sen ýerdim. Gowurýan şahirni babam bir bäşim gowurýan ýöne, ine dogrusyny dogry aýtmaly. Sözleri aýdyma geçirenden köp agyr ýöne edil goşga komakda gowurýan.
goýar ýa. Köp sag bol. Ýöne sen Men sözlemede aýdan bir näçe aýdymlam ýyllar orlady ýene köp sag bol. Gabat getirip Beýle men özüm reklam etjek bolamok batyr ýolu mumman sonra ýa men goýup geçjek bolum bol ýatdym da sen men sözleme aýdan. Gelin onu hormatly izleýärler. Şaýda Batyr Muhammed Fäder öz agdalary siz üçin canly sesimiň agdalary üçin bu aýdymlarynyň bir näçeleri bilen gepleşigimiz dowam etýär. Улетают последние птицы, осыпается с клёна листва, и боимся не знать столетия, что уже наступает зима. Потускнеет фонарь в той аллее, пожелтеет последний листок, отсыреет скамья в той аллее, где когда-то горел огонёк. Отсыреет скамья в той аллее, где когда-то горел огонёк. Ни друзей, ни любви, только легкий роман. Он растает опять, как вечерний туман. Не хочу и не знаю, как дальше мне быть. Может, просто забыть и вообще не любить. Ни друзей, ни любви, только легкий роман. Он растает опять, как вечерний туман. Не хочу и не знаю, как дальше мне быть. Может, просто забыть и не любить. Чайки громко взымают над морем, все сильнее бушует прибой. Все готово для Нового года, только быть тебе, как прежде, одной. Потускнеет фонарь в той аллее, пожелтеет последний листок, отсыреет скамья в той аллее, где когда-то горел огонёк. Отсыреет скамья в той аллее, где когда-то горел огонёк. Ни друзей, ни любви, только легкий роман. Он растает опять, как вечерний туман. Не хочу и не знаю, как дальше мне быть. Может, просто забыть и вообще не любить. Ни друзей, ни любви, только легкий роман. Он растает опять, как вечерний туман. Не хочу и не знаю, как дальше мне быть. Может, просто забыть и не любить. Ни друзей, ни любви, только легкий роман. Он растает опять, как вечерний туман. Не хочу и не знаю, как дальше мне быть. Может, просто забыть и вообще не любить. Ни друзей, ни любви, только легкий роман. Он растает опять, как вечерний туман. Не хочу и не знаю, как дальше мне быть. Может, просто забыть и не любить. Может, просто забыть и не любить. Может, просто забыть и не любить. Batyr Muhammedow. Köp sag bolun. Taşar ýurda aýdymlaňyda gitarasyny oturnaky. Aslında sen çağırmadın, sen gitaradan soň aýdymlangan moýmadyň awajan sesiň awaya dawalaşdyk biz ya biz aýtmadyk ya biz aýdanlarsa sen başagy boldun. Şoň üçin hem gitarasyny oturnan owadan aýdymaglar ýerine getiren. Yeni hıyal başta bugün, yağmur yağar taşta bugün,
Yağmur yağar daşta buğun Yüreğimin ataştalığın Duy sen bana düşte mehrim Duy sen bana düşte mehrim Yüreğimin ataştalığın Duy sen bana düşte mehrim Duy sen bana düşte mehrim Yanarın Yanarın, yanarın Adın işte mehrim Adın işte mehrim Söyürün, söyürün, ah söyürün Seni yüreğimi yaşta mehrim Seni yüreğimi yaşta mehrim Elem bollum gözlem uçun Şemal bollum ay yüdülem uçun Şemal bollum yüdülem uçun Aydın bollum dillem uçun Adın işte mehrim Adın işte mehrim Aydın bollum dillem uçun Adın işte mehrim Adın işte mehrim Yanarın, yanarın, yanarın Adın işte mehrim Adın işte mehrim Söyürün, söyürün, ah söyürün Seni yüreğimi yaşta mehrim Seni yüreğimi yaşta mehrim Adın işte mehrim Hormatly izleyijiler, Batır Muhammedov bilen dagramyz dowam edýär. Aslynda Batır Çapay, men Batır Çapay diýjek sana her gerek Batır Muhammedov diýip wagt alyp durmaz ýaly her bir soraw köp wagtymyz alýan, birgem wagtymyz çäklendirilen. Ýene-de ýazmaly aýdymçylar we senden soň aýdymçylarymyz kärdeşler bolan hemmesine gogorýan diýdim. Şol üçin ýene bir näçe sorawlaryň üstüne durup geçeri. Türkmen aýdymçylardan kim gowaýdy? Ýokary ýerine ýetirjiligi talap edýän aýdymlary ussatlyk bile ýerine ýetirjiligi talap etse onunum geçip gidip aýdyp bilýän aýdymçy kim? Bu sana diýen jogap berýär. Falan aýdymçy gowaýdy. Falan aýdymçy gowaýdy diýen pikire hiç juda gödök ýalňyşlyk hatap edýän. Sebäbi her bir aýdymçyň ödüň näçdi bar. Egerde plan aýdymçy gowaýdýan bolsa, onu beýle aýdymçylar dinlenmezdi. Dogry. Bir aýdymçy dinlenerdi. Ol mümkin näde. Bizde näçe tan aýdymçy bar? Diýmet, hemmesem gowaýdy. Ol aýdymçyny gowaýdan okdyp deňemet, men pikirimçe ýalňyş. Messi bilen Ronaldo'dan deňän ýalla. Messi gowaýnýar diýip, bir aýtdy Ronaldo gowaýnýar diýip. Olaň ikisem gowaýnýar. Olaň ikisiniň hem öz jan söýler ýetip. Dogry. İkisiniň hem. Şoň üçin aýdymça medir şonýar. Seni Messi gowurýan Ronaldo'ny. Messi. Ana gördün saylaýar eken ödüm aýdymçyň saylany. Messi ikisinem diýmeli. Batır Muhammedov men soraglaryna şunýalra oglan diýip aýtdym başda. Gelin bolýar. Beşýän Batır. Ikimiziň sonra gepleşim güýçler ters bolaýmar diýer. Bolýar Habib mi Conor diýerler. Häzir täzeden urşdursaň belki Conor alar. Most ýalňyşlyk bolanda belki. Ýöne Habibiň hem Conor'yň hem öz jan köýleri ýetip. Hormatly izleyijiler, biz Batır Muhammedov şu sorawlara ýüzlenýäs. Batır, ýanky dünýä ýyldızlary spordyň oglanlaryna agdap şäherde kalypalyk ýol ýadyma düşdi. Şäher taýýarlaýaňyzmy? Ine go soraw. Yaman kän garaşdym şu sorawy. Şu sorawy yaman ýerlikli berdiň. Sebäbi maň adam internet sahypalarymda adam öýüme gelip hem jaňa dem şu soraw kän berýärler, enatalar berýärler, oglanlar gyýlar. Şu sorawdam hökman jogap beresim belä bolam diňe men öz pikirim radylaşman bilersiňiz ýöne maňa şähert bolat gelýär. Oglanlar gyýlar diňe maňa däl. Ýalňyş diňe maňa däl. Mehriban aýdymçy ýyllar bolat gelýän ýigitler, gyýlar hemmäňde ýüzlenýän mehribanlar. Aýdymçy boljak bolsaňyz, halipa tutunjak bolsaňyz, şähert boljak bolsaňyz. Bir zat aýdasyň beýle. Edil özümde misalym
edil özümde getirecek misaly. Men halipa, men agam wepa. Ol bir tanalyan aydymçy däl ya, özüm aydymçylyk ýol bilen giden oglan däl. Ýöne şo men halipam. Halipa sözi näme? Maňa birinciden halipa diýseler, başlaň edil hapa söýen ýa haram o halipa sözi. Sebäbi maňa entek halipalyk derejesinde juda ir. Men halipa däl, men özüm şäherdim däl. Ýöne halipa diýmek, men pikirimçe inni 20-nji asyrda Hudaýa şükür döwrümüz össi, görüň nähil mümkinçilikler bar. Şu wagtga görýän aydymçylygyňyz, olan halipaň şäherdi diýen aydymçylygyňyzy sorap görüň, hiçdem şo halipaň öýünni öňüne ösüp şoňa şäherdi bolan däldir. Belki bir ikisi bardyr ýöne. Oňa ýa-ni halipalamyň wagtam ýok. Ol maşgala bilen ýa-ni toýlan bilen aladanyň oňa wagtym bolan. Şoň üçin şäherdi bolmak üçin, halipa tutulmak üçin internet we telefon we SMS we maňa jaň edin. SMS ýadyň, maslahat soram men berer. Nädip aydymçy bolmaly? Aydymçy bolmak üçin näme etmeli? Juda aňsat soram. Aydymçy bolmak üçin ses ýazylar studiýasyna barmaly. Sesini şo ses ýazdyran kimem bolsa, şoňa bir aydymda, 2 aydymda aydym aýdyp görkelmeli. Ondan senden aydym biljekmi, bilmejekmi şol bolan aýdýa, şo studiýada işleýän bolan. Ondan soňra näme maslahatyňyz bolsa, belli bir ýerinden öz hormatly ýa aydymçyňyzdan maslahat alyp bilersiňiz. Onuň telefon bilenemek bolýar, öýüne barmamak bolýar. Istenik ýagdaýda bu Jaly sesini bilenem. Dürlü mümkinçilikler bar. Buna jaly sesini peredaçan söylenemek bolýar. Başlysyny islenniňize biziň jaly sesini peredaçamyz, biziň internet saytlarymyz, men galy berse el telefon men üçin açyk mehmanlarysy maslahat beren Bolýar. nähil ýollanýarym, näläni şol. Ana şonam halipalyk belli bir derejede halipalyk ukadiýan sebäbi soň şol bolan şogyz men maslahatym bilen başlap soňundan özi kämil aýdymçy bolandan soň maňa Dogry aýdypsyňyz diýerdi. Awa Batyr halipam men birinji diýse Onu bolýar. Dogry maslahat bermek. Awa hökman halipa Şeýle bolmak, düşünme. ýanynda oturup bärin beýdibät diýmek däl, kadem biziň şu wagtda döwrümüz. Batyr 5-den sonra wany saňa 5-siniň hem jogabyny ýa hawa ýa ýok gysgaça aýtmaly. Bilemek diýsem bolýar. Ha, bilemek diýsen geçäýäris. Saham bilmediň zagara şo eser. Bolýar. Gowurýan aharyň derä aýtmaly. Pomidordan taýynan islenik zat haýlaýan. Pomidor ýene bir gerek. Islenik zady. Bolýar. Gowurýan firman. Ýok. Hemesine bolýar. Bolýar. Ýok. Ola hemmese mişin zady. Gelin bilen ähli tanışdyň, ýaman gysga aýtmaly. Söýüşdim. Toýda. Digen toýda tanışdym, bolýar. Bolýar. Ana, taşeryur talipler. Gelin bilen diňe toýda tanışdy. Ýa-da biz sorap durmaz, toýda tanışypdyr. Özüňde halamayan häsiýetiň? Ömde halamayan häsiýetim Ýaltalyk. Köpetýär. Batyr ýaltadym sen. Hakykan jan sete kän çağırýasa bizi una karajak bolup dursun da muň üstü bilen. Batyr Muhammedow saatsyz görnüşine şu wagt aýdym aýdyp ber. Näme şu durşuňa? Sakyt çalmalylar, goýmaly. Dünya gelip yer basıp gün görse adam, ene ata yağışı yaman bilse parkın, rızkı bilen bersin Tanrım beren zadın, her kim alar haktan payın nesibesin. Yedim aydın. Sanılgıdır ömrüm dostlar, Tanrım bizi şun dostluktan ayırmasın. Duşuşmalı, şirin arzu, umutlarda, bu yollarda. Vakti gelse yoktur alaç, hoşlaşmalı. Bu gıytkacık ömür bilen, yaşlık bilen. Çok sağ olun, Batyr Muhammedow. Saatsyz görnüşini aýdym ýene. Batyr Muhammedowyň saat aýdym bilen bile dowam etdi. Hormatly izleýärler, canly sesle hiç ile saatsyz görnüşinde de dostlugy çağırýan aýdymy Batyr Muhammedow ýerine ýetirdi. Özüňiz bilen görüp dursunuz, biz siz üçin şeýle zatlar edýäs. Siziň hemmäňiziň söýgüli wideo görjülerimiz, biziň aglalarymyz janyňyz sag bolsun. Batyr Muhammedow, söýgü diýip näme düşünýän? Juda geňişleýän soraw, söýgü diýip iň mukaddes, iň gerekli söýgü
hükman her bir insana bolmaly söýge, vatana bolan söýgüsi. Hükman. Duýgulan beýge söýgü, söýgülen beýge vatana bolan söýgü. Ene bilen toprak bir meňzeşdatdyr, şunu unudanlar baýnamazmışlar diýe. Ene bilen toprak, watan bir meňzeşdat da ejetini gowurýan adam watanyna gowurur diýdi. Ýat ýurtda şa bolanan öz ilinde geda bol, ýa-da ilinden aýrylan, ýaryndan aýrylan ýedi laglar watandan aýrylan ölüýünçe ay dogry gatgolla ýa. Şoň üçinem men pikirimçe söýgü şu dünýäni Institutda okutda bu şoň üçin dogry jogap berýär. Dünýäni döretýän, şu dünýäni ýaradyjy, şu dünýäni gözelleýji. Şu dünýäni gözel etýän söýgü. Söýgün hemme zat görüp bolýar, onu diňe görmek gerek. İnşaat Şu oturuç näme? Şu oturuç ýatan adamyň kärine bolan söýgüsi. ay sağ ol. Şu mikrofonlar näme? Şu mikrofonlar şu mikrofony Bağışlar için döredin. firman öz işine bolan söýgüsi. Wat biziň edip oturan işimiz näme? Dinleýijilerimizde bolan söýgümiz. Şolar için wagt kanatlandırıp bulan sen kanatlandırıp bular gıplandıryan sorulary, gıplandıryan aýdymlary ýerine berýär. Şoň üçin hem söýgü, ana şu söýgü. Näme çağıňyz we batyryny şu maşgala barada geldi. Kolum bir ýedim ma. Kolum atlary Ululum ad Arafat. Arafat. Arafat o Mekke Medine'deki secde dağının adı. Arafat. Onun çoğulum ad Ilham. Elmidama Ilham'la coşup dursun. Hükman aýdym sada däl. Durmuşa bolan, maşgala bolan, söýge bolan Ilham'la coşup dursun diýip Ilham. Kiçigim adam. Ejem adaktyk, onu ad aýdyrsın. Ejeşim diýär. Bolýa, Batyr Muhammedow sağ minnetdarlyklar ýaz. Inni dinleýijileriniň bir sora bermeli jany sesimiň üstü bilen sen dinleýijilerine sora bermeli. Aýratynam şutaýda dogry ýazdyňyz, her ýerde okuyan taliplerimiz da bilen Kahraman arkadaşımız siz için ulukan mümkünçülükler dörediye talipler, nirilerde alım almak, bilim almak, yukarı alımlı, bilimli olmak. Bu arada bizim meşhur şahirlerimizin biri şeyli diye, yolların içinin ömür belendi, alma tarap ümzük atılyan yollar, ömrünü alıma bağış eden insanın günahı gözüne tutulyan neler şoň üçin alımlı olun, bilimli olun talipler. Mehri övüz ve yine bize qoğuy, gutlugları bilen sizi gutlaýa. Kem berde sanasak ehli talipler sizi barada özleriň soraglary biz olan diýen soraglarynyň 99 götürümini goşurak berdik ýönünni siz bulara sorag bermeli. Dinleýijiler Türkiýede okuyanam bolsa, ýagny şutaýda Maykopdan ýazanlar bar, Iran, Gazagystan, Özbegistandan, owany türkmenlerden ýazanlar bar. Kim bilse sen ýerite bu wagt bayranga uğradyp bolýan mümkünçilikler bar da Türkmen poçta çapar we ýa bolmasa kartyň üstü bilen bayranga gowşuryp bilýän pul bayrak bolsa sen sorag berýän şol beren soragyňy kim dinleýji birinji bolup bilse we kommentariýa gepleşigimiziň şagyndan goýulan güni bilip ýazsa şoňa Batyr Muhammedow sowgat bermeli, özüm ardanlar gymmat sowgat bermeli. Bale. Men berjek sorag. Telefon bir diýäými? Men berjek sorum jogaby dogry ýalňyş däl. Gyzykly. Sebebi dogry ýalňyş da gyzykly. Plan ýonyň ýalňyş diýilenok. Hemme berjek jogabyňyzam dogry. Ýöne içinden özüm gyzykly dogry has gyzykly hasaplanymy man sowat uradan islenik ýurt bolsa. Sorag şeýle. Sorawy dogry bellek geçeli bir toýda bir belli tanalyan adyny aýtmaýyn. Tamydalamadyň bir berdim şeýle gowurdim şo sorawy. Maşgala gurulandan soň şo maşgalaň berk bolmak üçin, şo maşgalaň ölünçe aýrylman bile ýaşaşmak üçin iň gerekli zat. Bir sözlemden ibaret. Jogap şona ýöne bir sözledem jogap berip bilersiňiz, bir sözlemde de jogap berip bilersiňiz. Batyryň özi ýaly giň işleýärem jogap berip bilersiň. Maşgala gurulandan soň şoň ömürlük gitmek üçin bu soragyňa da sözler aýdysyn belýär-de, ýaş galara ikisi bile tapyşyp
Soňam bile hormat goýuşyp söýüşüp garran çağam ikisi deňje çöküşüp yan yollaşdan aýyrma. Şunyal oğdan goşky setirlerlerden berip bolýar. Batyr Muhammedow köp sag bol. Batyryň soragyna hemäňedem öz pikiriňizi aýdyp jogap berip bilen hakykan jogabyň dogry ya ýalňyş diýip bolanokda batyryň yani mineniyeti bilen pikir bilen gavat gelen adamy batyr hökman islendik ýurtda bolsaňyz özüňizi uğratmak mümkinçiligimiz bolmasa ena talaňyzda ýakyn hosarlaňyzda geliniňizde söwür ýaryňyz bardyr. Kimem bolsa Batyr Muhammedowdan alyp elters we onuň kommentariýa ýazarys. Ine Batyr Muhammedow gepleşigimizi jemläp barýas. Ýygy-ýygydan aydymlary janly sesime janly görnüşine de goýup durarsyňyzmy diýen soragy nähili jogap berjek agdalan üçin. Yok, manip jogap berdi. Şoňa gaty inanmaň, sebäbi gitara sunutundan soň negden aydymçylaň öýlerine mihman bolup negdenlerle üýşürip geldik boly arasynda şu bir elini öçürse men tapamak. Şoň üçin özüňiz kommentariýaň üstü bilen elini öçürme Batyr janly sese ýygy-ýygydan goýup duruň diýip öz kommentariýalaryňyzy ýazyň diýip maslahat berjek. Muny täze aydymlary dinlejek bolsaňyz, innem dinleýijilerine gowy arzuwlar bilen, gowy aydymlaň bilen gepleşigimizi jemläp ber. Sağ ol. Inni şupursatdan peýdalanyp ähli dinleýijilerime, mehribanlar, şigiler, dowanlar, dostlar, mehriban käbeler, mehriban enatalar hemmäňize şupursatdan peýdalanyp jany sesim kanalymy bilen hemmäňize işiňizde, maşgalaňyzda, okuwuňyzda uly üstünlükler arzu edýän goý janyňyz sag bolsun. Elmedama güllebesýän watanymyzda, asuda, owadan ýurdumyzda sunwatumyzyň, medeniýetimizin hak howanar, gahrman mehman arkadamyzyň saýasynda hemmäňiň ojagyna diňe çağa gülküleri ýaňlanyp dursun, aýdym saýaň sesi ýaňlanyp dursun. Men sunwatyma, men aýdymlaryma, men döredijligime berýän bahaňyz üçin, men dinleýäniňiz üçin, men gollaýanyňyz üçin, maňa wagtlar ýaly soralar bertirýäniňiz üçin, meni tondurtyrýanyňyz üçin sizde köp sag bolsun aýdýan janyňyz sag bolsun. Elmedam bilen aratlaşykda bolun, hemde täze aýdymlara garaşyň. Ana, täze aýdymlara garaşyň. Batyr bu arzuwlaňa sen dinleyijileň dällerim goşularmy kadiýan Batyr şeýle. Bu mumman Batyr alça oglan. Batyr Muhammedow, sizle gepleşigimiziň ahyryna janly sesimiň döredüjilik topary we ýürüýte ýurdumyzyň hemme siziň kärdeşleriniz, işdeşleriniz, kursdaşlaryňyz hemmäňizden bir-birek bilen tanışdyk, maslahat soraşýaňyz, işleşýäňiz özüm bilen şon ýaly. Şoň üçin her bir ojakda, her bir aýdymçy bilen şon ýaly gepleşikler taýýarlar ýöne sizin janly sesime. Täze aýdym bolsa da ilkinji bile dinleýijilerine getir biz bilen maslahatlaşyp şol aýdymy dinlämäge mümkinçilik töredir. Ýygy-ýygydanam bizden daşlaşma entek ýene şu gepleşigimiz bilen soraglar düzüler. Ýene bir näçe gedip gepleşik ýazmagymyz mümkin. Ondan saňa da gepleşigimiziň ahyryna men janly sesimiň döredirijilik topary bilen minnetdarlyk bildirýän wagt tapanyň üçin üýüňde däl şu dukanyna usta sadan dükkanı wagt tapanyň üçin sadanlaryňa da biz mikrofon almana gelimden. Mikrofon almana gelin şu taýdaga watda şaýerliýdiň diýen. Köp sag bol, minnetdar. Alyp barýan işiňde sunutumyň hak howanary gahrman arkadamyz gizlik iş etseň ullukan üstünlükler, bayraklar, terpaýlaryny berýär, şaterpaýlaryny höwrü köp bolsun. Ýene de gelecekde ullukan at gazanan artisti, halkymyzyň halk artisti diýen atlara da münasip bol. Şaher paýynyň höwrü köp bolsun. Oň üçin köp aýdymlar dörep bilen janly sesimiň üstü bilen ýetirip durul we dinläp durul tele ýaýlanmamyzyň üstü bilenem saňa alyp barýan işiňde ullukan üstünlikler hemra bolsun. Şonuň bilen mehriban adamlar Batyr Muhammedowyň en soňky jemleýiji aýdym bilen kim maraşa gepleşigimizi inniki ýazgymyza çenne jemleýär. Bizden taşlaşmaň. Hoş, sag bolun.